Geçecekse bugünkü storieslerin hemmesini toplap bir reels edip koyuvarayım dedim. Koşmalar yerden turumuzda son çağalar bilen oynap şeydip 2 gün bunun yapan bankalarımızı polkalara ördük. Rüstem'in toğulan bankalarıyım. Doğrusu aradaki videoda kən heytgeler öýtdim ýöne. Men ýallar kän goldap ýazypdyrlar, gyzlar aýallara kömek edýän erkekler bar eken degendim. Ondan soň täzen akşama taýýarlyk görüp başladyk. Öýde mehmanlarymız bar, şoň üçin bir gowaja nahar bişirmek istedik. Daşyndan hem şeýdip Awataryň 2-nji bölümini gördük. Bu bişiren naharymyz taba börek. Taba börek bu işlekliğinin başgaça görünüşi. Yörüte hemen edýän naharlarymyz lentede badyr, arkaň geçip görüp lenteden saklaýyn edip alyp bilersiňiz. Özüňizde muňam resepti bar. Görüşüňiz ýaly hamiri, обычный hamir, klassiski çaýyn soda edýän hamirimiz, perimechkada edýäs, pidejikleri de şeýdi edýäs. Muňa içine de elde doğradyk hemmedadyň käde, kartoşka, soğan, hemmem et doğradyk. Ve şeýdip daşyny galanragyk edip, büküp duhovka 45 minuta 40 minuta salýas. İçin birazcık pişirýäs öňünden, bolmasa içi pişmedigi mümkin, ine şeýle süýüji nahar bolýar. Ondan şeýdip iýje oynadyk çağalar bilen we oturup çay içip size şu videolary ýükleýin diýdim. Halanmasaň goldumy ýatdan çykarmaň. Hemmeňizem geceňiz rahat bolsun.